Keramat, keramata hiç kim müňkür däl. Keramata olýa hakkun. Agaid Nesefiň metninde-de bar, şerhinde-de bar. Her ähli sünnetiň öz agydasy. Keramaty inkar etýän adam ýok. Keramat diýeli fer mujize. Hem çynanki Allah tebarek we taala pygamberler iberipdir. Şolaň täidinden üçin bir sürü has zatlar şoň wujudynda görüpdir. Keramat diýen şoň fer'i. Allah Taalaň bir Hudaý diýip beren welileri bolýar. Çyndan Allaň ýanynda magbul adamlar bolýar. Şolaň wujudyndan bir sürü zatlar zahyr bolýar. Geň-geň zatlar boljak zatlar däl. Emma aýa şoň elindemi şo? Özüniň habary ýok. Özi geň galýar. Bu näce boldy diýip. Özüniň habary ýok. Inelekem Marful Kuran Seffeýe 119 120 Jildi ýekin baryp okysaň aýaty bişemar ýaz Kuran. Kuran ne geldi şu diýe. Haki ezines ki peygamber ya veli der icady mucize ve keramet ihtiyarı ne daren. İhtiyarlarında yok olan. O näde ygtyýarynda ýok? Şoňki pygamberiň elinde däl. Nagadar kafirler gelip pygamberden zat diläpdirler. Sen palan et, palan et diýip, pygamber meň elimde zat ýok diýip. Hel kuntu illa başaran rasula men iberilen men pygamber men meň elimde zat ýok diýip aýtýar. Hatda şada Kuranda aýy ýazda sure Ibrahimi getiripdir. Pygamberlerden mucize islänlerine islänlerine Şeý diýip aýdarlarmyş, Mä kâne lenâ en ne'tiyekum bi sultan, biziň elimizde däl, siz üçin bir mujize getireýli, illa bi iznillah, Allah irade etmese biziň elimizden geljek iş ýok. Getir-de, meň elimde däl diýermiş. Eý şu suratynda pygamber we weli çenin ihtiýary nedaran ki her wagt her çyra behahan Bi sureti mujize ýa keramet neşan dehen. Müşrikin der her zaman ez pygamberan we niz ez pygamber ekrem sallallahu aleýhi we sellem mujizaty hasy mutalebe mikeren. Pygam müşrikler her wagtda pygamberimizden, geçen pygamberlerden-de, biziň pygamberimizden muhtelif mujizeleri islärlemişdik. Emma ançalar ki Huda mihas aşkar mikerd, we ançalar ki nemihas zahir nemikerd. Bu kimiň elindäki zat? Bu diňe şol Allah Tagalanyň elindäki zat. Adamlaryň elinden gelýän zat däl.